Men yöredim. Kakamaňa serep. Ay tu ölümü. Erkek. Kaka gördüňmi? Erkek ol. Bet. Kaka işitmedi o. Serhat oğlum. Bular gıyıp. Biz erkek. Doğru mu? Hava. Şoň üçin gel ikimiz iş bölüşelim. Bolya, benim işitenme. Ya oğlum, Serhat, mena işe gidip pul kazanayın. Senem öýde galy gyzar bor. Bolya, Gurlaşdyk mı? güçlük kaka. Erkek. Ne var? Ne? Naharın Ha. ora. Aç bolayma. Böyle. Tamam. Uy. Şu gün ecem can etti. İş Aha. yerine çağırdı. Yetişem oldu. Aha. Sen iş yağdayın ne yeri? Gideriz mi? Bugün var ha. İşlere köprek duvaleyna. Hani yetiştiğimden sağ olarsın. Ay böyle. Sağaman işle. Böyle. Yakup, yadında değil mi? 10 gedek Ajmanya, 10 gedek pres. Yadım do. Bolya. Ayman. Kaka. Beni öpmedin ha. Öpürüz. Doçama. Paka doçama. Kaka. Kaka. Beni tutun. Avdaz. Omdaz. Ovi. Hudaya şükür. Ovmadın mı? Oy. Nerede? Ay şu Assanovka yetip gelýän no. Ha. Ya Allah. Mene senden birinci geldim o. Eyyam işte mi? Ay ne ettik ay? Tam sıkmay. Yürü. Bağırın allın ha o. Ne mağara? Howa islenip görnüşlerim ba. Agyz, telefonu gyýbat etip oturmasana. Bar beýleki işlegem etiştir de innime ne deýinmi? Düzelmeýän sen. Daýda men gıybat edem o, müşteri bilen gürleşip oturdy. Vay, dilem 10 metr. Agyz jogap berme maňa. Toba. Bolya daýda. Bor. Vay, Bolya, şu bolya, Ahmet'e düşünme. kän aýtdym. Akşam Alma bolayım, şunu akşam diýdim. gelip Alma oturalım, oglum gideyim. diýdim. Başga gowjagy Sağ olun. tap bereýin diýdim. Ýok, diýenim etmedi. Gedemlik etdi. Ertel küçük şükürtänem taýýarla. Bolya, Haýsy bolya. kürte diýdi şol? Hä, ine şu. Ine. Eşdiýärmi? Hawa, Şun eşdiýär. hemme zadyny guppasyndam taýýarla. Düşündim Oh daýda. hey. Şemşatsanam geleyimele şu başagaýlykda. Gelip kömege däýmele. Ärim diýip o şemşadam köne çatmasından çykman otira. Agyz ärningem 7 ýyl boldy sürünip görenne. Basym men olaňam bellisine ederin. Bayram, han maşyny otla. Nire gelýän? Geýder takyamy. Salam, maýskam gowmy? Ahmet. Men atşydam oğlum. Wy näme boldy? Daýdam göwnüme degi. Menem adam Ahmet. Bir däl, iki däl. Ýöni göwnüme degip ber. Hamala sen meni köçeden ýygnan ýaly gurrunlar etýär. Maýjan ejemdir da. Gownuň alma. Men söýýän awdy. Göwnüm alamok men. Ýöne göwnüm bir sowan soň ýylady bilmeýäňiz Ahmet. Hala detmez ana. Biladar.
Kän oturma los. İşseli. Biraz senlik bir maslahat var. Aha. Ne maslahat? Ay, öýdäkiler alallos. Bir men. O dost. Ferhat, gowmy dost? Gowy Hudaýa şükür. Gowmadym. Gowy. Dost, haçandan bäri oturup diýinjalamdy. Gel dost, arkaýyn oturup diýinjalali. Hem çağıl gündämiz ýatlarda. Wagt dost barjakla bolýan iş köprekde. Indiki de oturas nesip bolsa. Biziň kimde şo gara gün bilen başagaýlyk. Ay bolýa. Ýöne indiki de hökman garaşýandyr. Nesip bolsa dost. Tagamanja. Bolýa, dawa. Hani, nirde galdyk? Dawa ýör edik hadi. Garaz işleyecek değerler bunlar. Gülüsün, telefonla vuruluyorsun, oturun. Başla vurulutkanım. İn öktü işgarlar sular. Lenmer bastı bulsam da. Gözünüzde ot yakarın entek. Karasın entek var. Be. Näme diýdiň dost? Öýdäkiler diýen toyun gurup net başladylar. Tügölüm. Gowga bara. Gaýtan begenmele beginç. Degenler nos. Ýöne wara. Şu welini wada. Weli näme ýoň? Öýürjek bolýar türkalar öýlenne. Men kiýaly özüň öýermeli bolsaň näme etjek? Özüm aljak gyzyňam taýar. Onuň ama dogry bolýan. Soňundan gorkýandy. Aljak bolýan gyzym Ejem bilen oňşarmy, oňşmarmy bilmedim de. Dost. Aljak gyzyň sen söýýän çyn bolsa oňşar dost. Mysal üçin. Şemşar. Men üçin özüniň bolçuluk durmuşyndan güze gurdy. Bolmasana, ejefine näçe jan etdi özleri bile bilerek ýaşatjak bol. Täze jaýat bereýin. Maşin, iş, men diýenim bolsun. Biziň elimizde işle hor bolmarsyň diýip. Ýöne dost. Olaň gullar bolup ýaşap bolmada. Hawa. Hudaýa şükür dost. Ak diýenme ak diýe, gara diýenme gara diýe. O elin bolup näçe ýyl bäri mojon saklap otur. Hudaýa şükür. Şon ýallas. Tuwelime bırak. Öýden çykmakan okudulan ýalyk zatlar aýtmaly. Men hakda sorasalar şey diýgin diýen ýaly. Çünk dodurdupmy? Gorkýan boýlala. Yo men gorkama fiýle ýanlar. Şey diýmeli bolýar. Ejene ber Yakup. Alo. Oňşuluk mu da? Men ýöredim dost. Ferhat. Ene, mamaňlara da geldik çağır. Gelin çağalar. Şemşat, gyýdym, nämişle oturdyň, öýe geldik. Ece, biziň şu edýänimiz dogrymy? Ene, şu jaý boşdur. Han çağalar, yerleşiverin arkaýy. Geç gyýdym, bar, gir ver. Bar gyýdym, bar. Ejeniz waka hiç tad ala diýdimi? Şo ýaşap ýören köne çatmaňy uğradamy. Düşündiňmi? Daýda jaý näme içinde bagt bolmasa. Söýügi garnyň doýuranok giýew. Vay, öňkü giýew. Onsoňam bulara men git diýsemem gitmeýär. Gidesi gelen oğa bu öýden. O çatma, o çağalar. Bar işin bilen bol. Bar. Daýda. Bar. Ýör. Daýda. Näme? Siz bir ojoň enesi bolup oturýarsyň.
Şu wagtym, şu ýaşyňyzda da ertir eçeňiz gelip, ýörgýdym diýse siz izine çykyp gidersiňiz. Sebäbi o siziň eçeňizde. Şoň üçin men Şemşatdan gaçam oramam. Berkat. Berde maydoz. Awa, Sen näme üçin girmedin? ýaşy gowa. Aladet mi dost? Hemme da gowalar. Nesip bolsa. Olar wara. Entek öz ýaňyşyny düşünürler. Eýamdan çağılan öýresim eýler. Berkat. Ha, Stanoga yeni dongday. gyzymy? Owo. Baka soğurunda koyun. Kan kıssaman, ona çeni mitiler zady gary verin. Menime baryan. Bolya. Tizli sonma. Bolya. Sualayın. Nira? Sual gelecek. Sana da alayın mı? Alay. Alo? Alo. Van Damme jaňa diýenmeýmen. Aýdyl Van Dammadan. Sen bilen görüşüp düşünüşip bolanokma? Nira barayın ağam. Düşün şöyle belki kömöň deger ağam. Owo. Oğraydy. Gömegim deger dostlar. Beýle da gaty gelişikdi bu. Gelen bir alasyny taparsa, Tapal ağam. O joňy kılmagy kakal üçin erwet zada ağam. Özüňem kaka bolmaly. Sen men ýagdaýyma düşünmeli. men sana adresi, wagty SMS eder bolýam. Şoňa gelaýardım bolýam. Bolya. Sağ ol ağam. Garaşan. Açlık gerek zaten adam abi. İşlat gerek. Meh. Sağ ol. Sus odumay. Berkat onda sen stanoga seret dost. Bolya. Men aşağı gitjek. Neden oğlum? Kim oğlum sen? Uy, bu vara. Beton sosur. Maşgalan üçin sen em edersiň la ağam. Akıl katma oğlum. Ecem daha üstüne gelip bıyıgıran olup yeni de berdi sen bana. Ne mi o kino çiğem o? Men oýnaýadyma şonu ağam. Biz näme oýun edýänemeň diýäsmi? Sen goşulmagym bilen gurlaşyp dur. Bir maşgalafy kılan adamyň ýanyna düşünmek üçin şunça oglanmak gelmek. Haýsy erkekliň kitabyna ýazylan ağam. O kitabı dinleye dair. Vay, korktum aymen. Korkak boldum aymen. Adam öz durmuşynyň dergäridir. Dün saňa bagly, emma ertiriň gözelligi özüňe bagly. Başlan düşünmedim. Gadetde bak.
Men düşmeli yerime de gelaydy goýdym. Efin samsıkmay. Şon ýaly ýeközüň barlyamy. Aýdaýma lekeninde. Men näme bileýin ay dost. Menem adam ýal guruluşmak üçin bardym. Beýle boljagyny näme bileýin. Onda da bir duýduraýmalla o. Ferhat. Egenç. İkiňizden başlyk çağır ya. Keypine mi? Ay bilemok maňa ýöne çağırdy idi. Boluňan tiýleşiň oturmaň. Bolýa. Bolýa. Bolýa barýar. Bari ýasadım. Şu gün çağırmaly ýaly. Aýtmasan aýt. Kömek edeyinmi? Dur. Bol. Geçen 6 ayın içinde edilen işlen girdeyicilerini, çıkdayıcılarını, çiğmallan ahlytynyň hasabatyny men ýanyma getirin. Gelin oğlanlar, gelin. Geçäýin. Salamu aleyküm. Salamu aleyküm. Wa aleyküm. Gelin oğlanlar. Gowmy ýagdaýlaryňyz. Gelin geçin oturuň hani. Ferhatsan, gowmy sen ýagdaýlaň? Ho. Hudaýa şükür. Ay bolýa gow bolsaňyz oğlanlar. Mene bir gow maslahat bilen çağırdım sizi. Inni kaýdan netip bolsa daşary ýurtlara iş taparlan başlaýar oğlanlar. Ondan maňa şu meni ýokam işi dogry berjay edip biljek, ýerine ýetirip biljek adam gerek. Maslahatym oğlanlar meni ýokam işe Ferhat serasine aýyl görýäňiz. Oğlanlarım öwýe, işinem tugolama o ýerine ýetirýär. Meňem gowunum ýetýär, daşyndan tiýinä otýar. Gara suly işte menem Daha şuncacık. Ay, vay, yoşrak bolun diýen. Görüýün serialmy. Çağalım. Yoşrak bolun diýen. Görüýün näme serialy. Bar aňyrrak doýnan. Barın ejegiňiň ýanyna gidin. Näme ýüzüme seritip dursuňuz? Bar eksene Şemşat. Dogurda valla. Öňüm kellem atylyp durgyýdym. Vay, bu başagaýlyk bilen men öňüm iki seriýetini görüp bilmedim. Vay, näme boldy kaýyn öňki seriýetini? Görmän galdym da. Uf. Men daýdajan. Çay içiň. Akşama näme nahar edeyim? Sen näme nahar edip bilýärmi? Şemşat eder nahary. Daýda, Näme? men size hiç yarany bilmedim da daýda. Şu bir iş etdi. Ederin daýdajan, aýt. Agy, men dilim 10 metrde. Bir gün maňa jogap bermeseň men begencimden öleýmeýin. Towa. Daýdajan. Tir yarası biter. Ýöne dil yarası bitmez. Maňa nätip yaranmalygyny men saňa aýdaýynmy? Geleniňe näçe ýyl boldy? At ine şu gujoga bir agtygy. Şonu me bilmediň he? Benim kimi gerçekmiş. Sizin kimi? Dogurda. Gelenine näçe ýyl boldy? Bir agtyk beri bilmedi. Tafa ýyragym. Ya hiç kimsenin. Ece, gıydıňyz gerekmi size? Onu gelin de alıp gidin meni. Uf, çydamok, Ece. Çydamok, bollunni. Gelin de alıp gidin meni diýäne. Maýa näme boldy ho? Inni çydamok Ahmet. Ýöne agtyk beren okmy diýip ýöne günne şoburzat Ahmet. Gatyýa dedim minni. Bollunni. Yine men günäkär, beýdip günni aşa ağlap ard edip ýöreningden maňa bir agtyk dogurup ber. Ece, ýene de teň şogurruň da. Oglum sen yeni... Allah Taala berýär ho agtygy çağany. Allah berir de çağany. Oglum şoňkuluk bolýam sen. Ece, men hakykatyň tarapdary. Hakykatyň tarapdary. Ýekece gerek ömrüňde men ýalňyşdyr diýip pikir etip gördüň Ece, ha? Hawa,
Sizin hemmeğidin ki doğru, digen menkine Şu doğru meselede, şey mi? şu meselede fenk yanlış ece. Oğlum, bir gün gelir bir gün. Men bu jagada kalmagalyma da zar bolursunuz siz. Tova deysen o gece. Beycem mara. Günni isteyelim şu. Bolya maya. Bolya maya. Tanan akma gece mi? Çınmaydiyan, çıdam Sen bir olmuyor. mun dursana. Ne hemen koşun yığına ya. Koşun Kimile hepsini ulaştın yığnalı. hali? Gitmek için yığnal ya Ahmet. Bollun ne? O da attan fikrini etme maya. Borla Ahmet. Oğlum, Bağışla beni, Bana çıdam var ol. ha. Oğlum deydim ya, bu niyeti o değil. Ece duray da bir mun. Gürleş oturna. Öňüm niyeti o değil. Gitmek için gelen gıyda büy. Ona bahana oldu. Ece sen ne hemen gurun et durdun? Kulağın eştiğe mi var? Bahana vol. Bahana Duran değil. bir mun. Bahana değil dayda. Sebep bollu. Men ne gara görgüyüm. Günne sizin göwnüňizi tapçak bolup her zat etdi. Bolun o. Çıdam oğun. Aktık veren o, prezent veren o deyip. Benim doğurda aday diyanna. Bağışlayın ne? Çıdam o. Ece öňüm gatken gurun edin. Bağışla deydin. Bağışla diyecek der şoňa. Men ona näme üçin bağışla diýeýin? Men näme diýipdir ona artykmaz. O Allah vermese ağtığı. Mayın yerden versin o. Sen ne eyle adama geçer? Kıygırma on sana men üstüme. Kıygırma. Şoň üçin men üstüme kıygırma oğlum. Ece men sana kıygıramak. Yönümün hakikatin taraftarı. Maya. Maya. Vay gidesi gelse gitsin. Sen men söyleyen ha. Şoň şunduru ver. Boşuna eyle Maya den. Lel hiç kime. Androfona sağa yana. Tamada şeyledi dayda. Vay bu ne hemen kokuyor. Vay can kıydım. Men sana kıydım ağlatmak için vermedim kuda. Özler halastılar, söyüştüler, baktlı olsunlar deyip verdim. On sana kıydımın men çıdamak etimden ötüp süngüme yetti deyip birinci gedek del can etsi. Öňüm iki üç tapar can edipdi. İşte. Yöne bulan durmuşsun yıkmayın deyip kıydımın özünü günahkarlayadım. O da kıydın mesleğine çıdaman sana can ediye. Bu kaşan jayda yaşap ýör. Oğlum bir diýeni iki eden ok. Näme diýse edi otyr. Ýse öňüne, iýmese ardyna. Kıydın mesleğine çıdaman can Ağda ediye. bir baht yasamak üçün bular yani kasan köşken jaylar hökman el kuda. Bir könece karaca çatmada da bahtlı ağda bir yasap bolya kuda. On soňam kuda agtyk veren ok deyip Allah'ın vermedik zaten bular nädip alsın. Bir adacık sabır takat ederler. Nesip bolsa agtyklam, çoğluklam bolarsyň. Yöne vara sen bu sözleň bilen bu itimizden ötüp süngüme de yetti kuda. Ýör gydym, ýör. Maya. Ece. Ahir maksadyna yetdin ya. Meni ütkeşiklat diýmedime. Yine men günäkara, yine men günäkar boldum ha. Yok Ece. Vay men şu tüneň içinde öleýinem, diýnaýynam. Ölmece canı yaşa. Sen ona kârda sen kova Ece. Şeyler. Oğlum. Yine men günäkar boldum. Yine men günäkar boldum. Vah. Mene oğsu bolsun diýen. Yok. Iň oğsu men öleýinem, diýnaýynam. Sen hiç haçan menki ýalňyşdyr o diýip pikir edäými? Vay, sen bir gürlemesene. Men gürlemän, kim gürlesin? Kim gürlesin? Sen şu häsiýetiň bilen mene keselletdiň. Şu karagöz çağalar kakasız olanmasın diýip sana çıdak gezdim. Men ömrüme kul ettin. Inni çağalın ömrüne kul etjek bolýarmy? Kerkim men näler sana çıdak eder ýaly. Sen dine ödüň diýip ýaşan adam. Alo. Şemşat? Men senden beter. O wagtlar ejid adamlary.
kynçylykly wagtlar bolsa güýçli adamlar ýetişdirýär. Gowalar dost. Sağ ol dost. Gynanma dost. Başa gelenden mala gelsin ya. Ýör men seni gideýin. Ine kofya. Ratsan armenim. Mela. Salamu aleyküm. Wa aleyküm. Oğum işler yetişýäňizmi? Awa. Yetişmeýän bolsa beýlek masinler, traktorlaram boşaýyn. Bol ya. Gaýrat edenim gidiber. Bu ýigit sen ne işleýär? Howo, naýbasy işgärlemediň biri. Netip bolda kärhanany giňelsem, ýol başladyk goýjak bolýanmyn netip boldy. Ay howa da. O işgär tapmagan bu aty kyn o işgärlen gadyryny bilmeli. Hakyky işine ýüregini berip işleýän adam sen kärhananda gyzyla barabardyr. Hakyky doğru. Egerde sen bellemeseň men aljakdyr ýolamy. Onu berip bolmaz. Mene ýöre berjek. Bolýar. Sen ýöre ber. Başsyz düşürmelermi? Yo, men hem işe kiýaly, ýollaşma alyp ber. Bolýar. Sağ ol. Şu piyada ýörak görşüňe ýadan agam tuğulur. Piyada ýöremekdenem ýadap bolarmy? Adam piyada ýöränne özü bilen özü galýar. Soň özü bilen özü galan adamam pikirlerini gowy jemleýär. Ondan piyada ýöremek saglyga peýdaly. Men ýöredim ondan. Herekete dowam. Bor, sağ ol. Dünyada bir gün indi yaşamak. Yaşamamın hayatı. Senin bilen yarım aranı açma. Aşmamın dürlü hazret getir. Ene şeýle guda. Menem ýalňyşyma düşündim guda. Eger ursat berseňiz mene gelinim alyp gitmäne geldim. Ýalňyşyma da düşündim. Eger guda yeni önküni boljak bolsa, Yok guda. Kän zat ýütkedi. Inni oň ýaly galmagaly bolmaz. belki şeýle bolsunna. Al sen bir kase çay iç. Men häzir guda. Kakasy gudalara töwerler gelipdir. Inni hemmeden ýalňysymyza düşünüp bir ýalňysdan är ölmez diýerler. Menem kak. Gyýdym. Gaýnyňam tögerler gelipdir. Bir ýalňysdan är ölmez diýerler. Hawa, gaýnyňam ýalňysyna düşünüpdir. Bir kakan bilen maslahatlaşdym. Öňüm bolandan soňum bolsun diýipdirler. Bar balam, derrew goşlaň ýygyna. Masgalaňam garasya. Bar gyýdym.